Pakistan'ın Demirazık Günwatarynda uniwersitetde geçirilen bir demonstrasiýa gazaplalyga ýazynda 2 talip ok bilen ýaralandy. Banu şäherindäki protestler uniwersitetiň emläklerini tatmak bilen bagly geçirilipdi. Azerbaýjanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň media bölüminiň başlygy Azatlyk radiosyny, Amerikanyň Sesi radiosyny we BBC korporasiýasyny tanqidlap çykyş etdi. Ol ýurtda alınıp barlayan prezidentlik saýlawlarynyň beýan edilişinde propaganda ýol berilýänligini öňe sürdi. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda garaşsyzlyk bayramy münasibetde geçiriljek çäherleri taýýarlyk görülüp başlandy. İlada arasında marşirowka diýilip atlandyrılan çäherleri 2000-den gowrak talip gatnaşdyryldy. 27-nji oktýabrda ýurt boýunça geçiriljek köpçülikliň çäherleri, döwlet işgärleri, mugallimler, talipler dagy gatnaşmaga mejbur edilýär. Kırgızstanyň paýtagty Beşkekde kiçi mebel zawodunda partlama boldy. Wakada zawodyň 2 işgäriniň ölenligi aýdylýar. Partlamanyň sebäpleri doly anyklanmady. Polisiýa pul dawalary sebäpli bir işgäriň el granatyny zyňyp zawody partladanlygy baradaky aýyplamalary seljerýär. Russiýada alimler Ilmlar Akademiýasynda geçirilmegi göz öňünde tutulýan reformalara garşy protest çäherlerini geçirmegi dowam edýärler. Moskwada protestçiler parlamentiň ýokarky öýüniň binasynyň öňünde ýygnandylar. Bu reformalaryň çäginde federal idaralar ilmi barlyk institutlaryny öz güdükçiliginde saklap bilerler. Kazakstanda Almatynyň müňlerçe ýaşaýjysy yer titreme howpsuzlygy bilen bagly türgönleşik çärelerine gatnaşýar. Ýurdun ozalky paýtagty Almaty seismik itaýdan aktiw bir sebit bolup, regionda her ýyl ençeme yer sarsgyny bolup geçýär. Siz Azatlyk radiosynyň suwun täzelikleri bilen tanys boldunuz.